Bir Ibrahim ibn Edhemden aýdaýyn. Ve kana fil bahri fe asafatir rihu ve şteddet. Bir gün Hazreti Ibrahim ibn Edhem günälerini äpberenden soň derýaň üstünde keşdi demişdik. Ulakan keşdidi. Keşdiň bir guşesinde malafajygyna dolanyp gyşaryp ýatanmyşdyk. Oham tufan gelipdir, ýel ösüpdir. Keşdi heý bir aňryk-bärik urunupdyr we içindäkiler gygyryşyp aglaşypdyrlar. Aham Ibrahim ibn Edhem-de keşdiň bir guşesinde kellesini galdyrman şo malafasyna dolanyp ýatanmyşdy. Adamlar-da heý şony gözleýän bolmaly. Bir turanak, gygyranak, aglanak. Amany bihyýal ýatan ýaly-la. Ýatan ýaly-la, ýaty. Fekale lehu rajulun minhum ýa hâzâ, mâ terâ mâ nahnu fîh min hâzel hewl, ente nâim fî kesaike? Aham keşdiň içinde bir adam aýdypdyr, Heý ýatan adam diýipdir. Ýa tanyp, ýa tanyman aýdypdyr. Sen nähili adam diýipdir, ýatyň diýipdir, keşdi urnup agjak bolup dur, hemmämiz öljek bolup durus diýipdir. Fekeşefe Ibrahim ra'sehu minel kisa. Ve kâle Allahümme kad ereyna kudreteke fe erina afueke. Kellesini galdyrypdyr. Allahdan diläpdir, Eý Rabbym Allah diýipdir. Eý Eýäm diýipdir. Gudratyňy bize kökezdiň. Biziň ejizligimi bize kökezdiň. Bize rahmatyňda kökez diýipdir. Fesekenel bahru hatta sara kedduhn. Keşdi derýa ýag ýanak aramja bolapdyr ýöne. Keşdiň özi ýagyň üstünden barýan ýaly boluberipdir. Ýel-de galypdyr, tufan-da galypdyr, keşdi şu wagtda durupdyr. Beýik bir dogasy kabul bolýan bir keramatly ynsan bolupdyr. Ibrahim ibn Edhem Allanyň dosty We Ymam Kuşeýri pirleri sananda owwal Ibrahim ibn Edhemi sanapdyr. Ýene aýdaýyn, tä saňa maňa göwünlik bolar ýaly, ozal al dinden daş adam günälerini äpberdi, Allanyň gastyna girdi we Hudaýyň ne beýle dosty boldy. Tagryban Ymam Agzam Ebu Hanifeden Inşallah ýalňyşmasam 20 ýaşda kiçeňräk şo döwürdäki adam bi. Imam Agzam mezhep başymyz Ebu Hanifeden 20 ýaş kiçeňräk, ýagny 20 ýyl soňra dünýä gelen insanlardan. Ýanyna gezip ýöreniň biri bir wagt sorapdyr, Eý Ibrahim ibn Edhem diýipdir, bize gerek ýeri indi ştaýda. Sen näzire toba etdiň diýipdir. Ozal-da bi mübärek minberde barha aýdyldy-ha bu gürrüň, ýöne ýeri-da. Sen näzire toba etdiň diýipdir. O-da aýdypdyr, Äý, Hudaý çagyrdy, gezdi ýör diýipdir, meň ozalky ýagdaýym men näme işim bar, aýtsana diýipdir. Onda aýtsam diýipdir, Käne äbi min muluki Hurasan. Meň dädem, meň kakam Horasanyň patyşalaryndandy diýipdir. Her haçan men ata minemde, 20 nefer adam, serbaz meň döwregimde bolardy diýipdir. Her wagt ata minemde, 20 nefer adam döwreginde bolýanmyş. Meger aw atmana gitse, şikara awa gitse, onda näme adam bolmaly bolýar, aw gaçjakda. Bir gün aw atmana çykdym, atymy münip ugradym, itim-de ýanymdady diýýär. Aty, iti we Ibrahim Edhem-de atyň üstünde. Oňam bir aw baglaň arasyndan, otlaň arasyndan zyňdy-da gaçdy. Oňam atym menen ugrajak bolamda, döwregimden bir ses eşitdim. Fesemi'tu nida'an Ya Ibrahim Leyse liza hulikta ve la biza umirta Eý Ibrahim ömrüňi muň yzynda geçirmeden çürim ýaradylaňak diýip ses geldi diýipdir. Eý Ibrahim! Allah saňa ömrüňi beýdip geçir diýip emr etmedi diýipdir. Durdum, sagym solumy gözledim, adam görmedim. Sümme harraktu feresi. Ýene ugrajak boldum, oňa çeli ýene öňküden gataňrak, jähirräk, güýçlüräk ses bilen ses geldi. Eý, Ibrahim! Munuň üçin ýaradylmadyň. Munuň menen buýrulmadyň ömrüň beýdip geçirmäge diýip. Ýene durdum, sagym-solum gözledim. Ýa şo tada bir otlaň arasynda bir Allanyň dosty muny gygyrýar, ýa-da hatef diýýärler, gaýypdan ses gelýär. Ýa-da ýüreginden iman sesi çykyp dur. Ohm ýene ugradym, sagym-solum gözledim, adam görmedim. Ohm üçülenji gaýtar ýene güýçli ses geldi, Eý, Ibrahim, munuň üçin ýaradylmadyň diýip. Atymdan düşüp, Unbihtu, unbihtu, jani nezirun min rabbil alemin. Allahdan maňa wagyz bolupdy. Wagzym aldym. Allah bilen and içýän, Allah maňa kömekçi boldugyndan, bile-bildigimden günähiň yzynda gezmerin diýdim. Meň deslap başlaýşym şo boldy diýipdir. Oglan uşakly adamyş özi. Allanyň gapysy açyklygyndan çürim aýdýas. Hemmämizlerden çürim uly buşluk we uly bir Allanyň azim rahmetidir. Emma ýaňky gürrüň bir toparla aýdýar men ozal günä etdim. Şu günäm geçilmedik ýaly, tobam kabul bolmadyk ýaly. We kyýamatda men indi namazly bolupdyr, edepli bolupdyr, günälerini äpberipdir. Ýa bir wagt biziň öz ýanymyzda biri aglap aýtýar, It kimin ulyp aglaýan Hudaýa meni bagyşla diýip aýtýan diýýär, ökünýän diýýär. Ýene kyýamatda men biabraý bolarmyka diýýän diýýär. Hemmesi eşitsinler we hemmämiz diňläýliň Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam näme diýýär. قال النبي الأمي الأمين صلى الله تعالى عليه وسلم عدد خلقه إذا تاب العبد من ذنوبه أنسى الله تعالى حفظته ذنوبه وأنسى ذلك جوارحه ومعالمه في الأرض حتى يلقى الله عز وجل يوم القيامة وليس عليه شاهد من الله تعالى بذنب كذا في الكنز كنز العمال Bir bende günäsini äpberse, Hudaýa men ýalňyşdym diýse, ýüreginden narahat bolup, janymdan äpberdim men şo günäni diýip, janym menen gara bagryn bolup äpberse, Allanyň gapysyna girse, ol perişdeler bar günäni ýazypdyrlar. Allah Taala perişdeleň ýadyndan çykararyn şoň eden günäsini diýipdir. We ensa zalika jawarihahu we maalimahu fil ardy. Üç-dört hepde mundan ozal geçendir, bir ýerde günä etse kyýamatda şo taýy şaýat boljak, el-aýagy şaýat boljak diýip. El-aýagynyň ýadyndan çykararyn kyýamatda şaýat bolmadan çürim. Şaýat bolmak ýadyndan çykar. Şo günä ýadyndan çykararyn diýipdir. Jany bilen äpberse. Ohm Olar mähşer meýdana girer diýipdir. El-aýagyndan, ýer-gögünden hiç zat şaýat ýok şoň günäsinden çürim. Hemmesiniň zehininden, pikirinden çykararyn diýipdir. Allaň wädesi-dä, gapa çynyň menen girseň diýip. Aý meň ahyratym ýandymyka diýen, aý meň ahyratym ýokmyka diýen, aý men ozal günä kän etipdim, aý men ozal kän iştiba edipdim. Şeý diýipdi pikri harap adamlar, ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözi şu. Ýa şu mahalla günäň içinde gezipbe, aý men günä kän etdim, oňsoň günähim kän, ýa açyk agzyna aýtýarmy ýa mydam ýüreginde bada. Oňsoň meň barjak ýerim belli diýýär, belli diýýän jähennem aýtýar. Oňsoň barjak ýerim belli diýýär, goý günäm näme bolsa şo bolsun diýýär. Beýdip aldanmasyn şeýtana. Seň barjak ýeriň belli diýip bolmaz. Allanyň azym rahmatynyň etegindedirsiň. Allanyň uly gudrat we afwynyň etegindedirsiň. Allanyň uly gapysy açykdyr bizlerden üçin.